وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. ومن öz nefsimi pekdir deyip aytmarın. Çünkü insanın nefsi teleke işler bilen emretýändir. Meger Perwerdigarymyň rahm edip saklamagynna teleke işe vadar edip bilmez. Tahqiq men Perwerdigarym gafurdur, mağfiret eder ve nihayette mehrebandır. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. Padişah aýdypdyr, Yusufy men huzuruma getirin. Men şonu öz maslahatym üçin has ederim dedi. Yusufy getirenlerine Yusuf bilen kepleşdi. Yusuf'un kefi şonu nihayette eser etdi. Padişah aýtdy, tahqiq sen ey Yusuf, şundan meýlek men huzurumda filagly we mukerrem we muteberdirsin dedi. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Yusuf aýtdy, meni Mısır memleketinin hazinelerini üstüne goý. Yani hazinelerinin işini tafşyr. Men nihayette ýaxşy saklaryn we hazinede ne tariqa tasarruf etmeli bilýändirin diýipdir. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. Ve şu tariqa Yusuf'a necat berip nigmat berşimiz yani Yusuf'a Misr'in memleketinde maqam derece berdik. Halan yerine cayu menzil tutunýyp biz öz rahmetimizi halan bendelerimize yetireriz ve yaxşylarynyň sogabyny zaýa etmeriz. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. Ve ahiretin sowaby imanly we bataqwa adamlara yaxşyraqdyr. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. Ve Yusuf'un dogollary azyqa almak qasd bilen Misr'e geldiler ve Yusuf'un huzuruna daxil boldular. Yusuf şolaryny tanydy, emma olar Yusuf'y tanymadylar. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. O wagty ki Hazreti Yusuf Yaqub'un oğlanlarynyň ýüklerini amade edenine aýtdy, inni geleňizde atawir doganyňyzy men huzuruma getirin. Aya görmeýäňizmi men ölçegi kamil etip berýän we men ýaxşy mehman etýänlerdandyr men. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. Pes eger şonu getirmeseňiz, pes size men ýanymda azyqa ýokdur we maňa ýakynda bolmaň diýip aýdypdyr. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. Yaqub'un oğlanlary aýtdylar, biz Benýamini atasy Yaqub'dan dilermiz we biz bu işi anjam bereriz diýipdirler. وقال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. Hazreti Yusuf hyzmatkarlaryna aýtdy, bularyň getiren matalaryny öz ýüklerine salyň. Şayet owalaryna we ählilerini öwrülip baranlaryna matalaryny tanysynlar we bilsinler ki özlerine gaýtarylyp berilenligini, şayet ýene öwrülip gelsinler diýipdir. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. Pes wagty ki Hazreti Yaqub'un awlatlary
öwrilip öz atasynyň ýanyna baranlaryna aýtdylar: "Ey ata, bizden bir diýen ýüki gallaman edildi we berilmedi. Häs biz bilen doganymyz Benýaminy iýber. Oň üçin-de bir diýen ýüki galla alaýly we biz şonu saklars" diýipdirler.